Ermenistanda cemiyetçilik aktivistlerinin onlar çatı paytaxt Yerevanda yürüyüş geçirip Dağlık Qarabağda ýagdaýyň dartgynlaşmagy bilen baglylykda paragatçylyga çağırış etdiler. Aksiýa Orsiýetiň Yerewandaky elçihanasynyň öňünde tamamlandy. Gatnaşyjylar regionda gan döküşikliginiň tutaşmagynda Orsiýety aýpladylar we onuň regiona ýaragy berýänligini aýtdylar. Ermenistan we Azerbaýjan Dağlyk Qarabağda etnik ermenileriň we Azerbaýjanlylaryň arasynda bolan o kataşykda ölenleriň hem ýaraly bolanlaryň bardygyny aýtdylar. Kazakstanyň ençeme raýaty Orsiýetiň Almatydaky elçihanasynyň öňüne baryp, Kazakstanyň banklary bilen bagly problemasyny çözmekde Orsiýetden ýardym soradylar. Emma konsulhananyň işgärleri Orsiýetiň başga döwletiň içerki işlerine goşulyp bilmeýänligini aýtdylar. Kazakstanda jaý edilmek üçin ipoteka alan raýatlar ýurduň milli puly teňýäniň hümmetsizlenmegi sebäpli banklardan alan karzynyň prosent aýdan artmagy bilen bagly ýagdaýa täzeçe garalmagyny talap edýärler. Kırgızstanda 6 sany yerli inžener Tulpar ady berilen täze sport awtomobilini köpçülüge hödürlediler. Inženerler topory awtomobiliň üstünde ýarym ýylyň dowamynda işläpdir. Olar maşynyň daş görnüşiniň milli kırgız stilinde bedelenligini aýdýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.